Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Aydın. Aleykümselam Kemine. Selam vatandaşlar. O, aziz ildeşler bugün yine Aydın bilen ikimiz çıkış etme nemesinde olduk. Yani programımızda şu vardı. O bizim umumi nemeni gururun verip şu o son onluk sistema vardı. Ve yeniden kavur bilmeli mühim zatlarımız vardı yine şu onluk sistema. O näme için görüşecek yani näme efektivni görüşecek yani edil bir karşı öňümizde bir çılşırmly ýagdaý boljak. Öňden nären belli bolşýaly. Ine näme meselesi var da Aydın. Näme diýilýär ona? Ana bol Niyazow o eğer ölmedik olsa öz oğlunu koyardı belki de ama O, yani ona yetirmediler. Yani indi hazırkinin daşkı nemesi o giyiş daş dövrü giyiş diyeli. Ve Niyazov'dan köp oturan olmalı eğer yanlış bilmeyen olsam. Niyazov'dan köp oturdu bular. O zaman şu an çoğalttı hem ornaşıp yetiştiler de yani qarındaşları olsun, yakın qarındaşları olsun. Şonun ýaly var indi. Bunun hökmen suratda yani näme bolar? Oğlunu koymak birinci plandadır yani. Logika o şonu kabul edýändir hökmen suratda. Ondan soň näme var ine bularyň iň esasy nemesi oyunçusy sahnanyň arkasynda görünmeýänler var. Mesela mümkin ýaz wagtynda we hazırki Gurban Ulynyň belli bir wagtyna çelle näme Jadan bardy, Hram bardy, soň Açyrsow bardy. Açyrsow öldü iň soňky nemeleri bolmaly, iň güýçli we soňky kuratorlar bolmaly beýleki Jadany beýleklere has garran bolmaly, olaryň işe we pikirlenmäne yaramaýan bolmaly. Indi Türkmenistanda hazır düýpli bir üýtgeçlik var. Hem diktaturadaky diktatory çalışýarlar we hem nämäni çalışmaly. Ol Gara kardinal diýilen bir neme bardy, arkadaky adam. Ýa şonu çalışmaly. O gara kardinalam kim hazır meselem? Oňa da ýoş-ýoş gelerse. O ýöne biz ine şol ýagdaýa nähil taýýarlykly bolmaly halk. Yani hem biz hem halk hem biz nähil taýýarlykly bolmaly. Ine garşymyzda öňkü sistemanyň dowam etmegi üçin göreşen o bir şahslar var. Yani şahslarym Aydyn bilýän şahslar ütkep bilýär, ýöne sistema ütkemese peýdasy ýokdur yani. Soňam şonu ýaly neme berýärlerdi, ine o adam ütkese edil o sistema adam yani hemme zat düzelip gitjek ýaly bir nemänem berýärler. O diktaturanyň hemişek oýunlaryndan biri bolmaly. Ve şonu ýaly ýagdaý var. Bizem indi şoňa göreşmek üçin ýa onluk sistemany öňe atypdyk. Ýa onluk sistema asyl tebii şekilde bolup bilýän neme ýagdaýda ve şu onluk sistemanam adyny goýandan soň bu hasam gowy we çalt önemli bir şekilde bolmaly. Döremeli şo zat. Şo zat dörenden soňam ýanky diktaturanyň oýunlary bardy. Diktatura näme diýdik ýa diktatoryny we arkasyndaky sahnanyň arkasyndakylar ütkep bilýär. Ýöne diktatory ütkeme we şonam ýöne diktaturaň dowam etmegi üçin şu sahnanyň arkasyndaky gizlin kardinal ýa gara kardinal diýilýär we diktator gerek. Onsoň diktatoram näme diýerler? Gurjak ýaly ýa gurjak da aslan meselem gurjak sahnalanýar da hemme adam. Ýöne onu hasam beter gurjak ýaly edýärler. Aýdym aýtdyrýar meselem o ata mündürýär. Ay şu adamın edip bilmeyecek zatlarının köpüsünü ettirýärler de. Ýa o şo ýagdaý var Aydyn. Buňa nädip o ýa göreşmegiň nemesine dele. Gürrüňli sebäbi bizim hem 20 may
dan soňky etjek işlerimiz hem o şoň bilen baglanyşykly. Öňden näri biz hem o bilýärdik, ýöne häzir hasam köp ýüze çykyp urady. Esasan hem şol soňky näme käbir toparlaryň öňe çykyp o käbir zatlar, provokasiýon zatlar aýtmagynyň netijesinde şo zada gollaw berilýänligi açaçan bolup durdy da. Kemine şu hattaky Türkmenistan şol 30 ýyldan bäri şoň ýalym kady pikir edýände şo bir oyun var. Oyun oynanýar, ýa-ni sahna diýen zadyň oyun. Men öňe aýdypdym ýene bir sapar aýtylan diktaturany näme üçin şoň ýaly parladyp görkezýärlerde. Edil gözüň gamaşdyrjak şekilde näme etýärlerde diktaturany şo hemme günäni şoň üstüne atylýar. Onam ýörit edilýär watandaşlar. Ol diktatordan görsün, hemme adam şondan görsün diýip şol düşünje bilen şoň ýaly oyunlar edilýär. Ondan soň o näme bolýar? Halkam diňe şonu görýär we başga problemalara sereden olam, pikirlenen olam, düşünen olam da. Diňe şonu görýärdi, sebäbi gözüň gamaşdyrýar şo zat. Diktator diýen zat. Aslında burjakdan başga hiç adam däl ol. Ine häzirki şol diktator üýtgese düzeler diýen düşünje var. Soň onu üýtgetmek üçin emine adamlar näle pikir edýär? Ýa-ni kişi olarak men onu näde üýtgedip bilerim diye, men onu üýtgedip bilmeýän diye we hiç zat eden ok. Ýöne diktator üýtgetseň de, üýtgedip bilýän adam çykyp şonu üýtgeden ýagdaýynda da hiç hili düzeliş bolmaýar şo taýda. Täze diktator geler, ýagdaý mysal üçin gowy bolarmy? Gowy bolup biler. Elbetde gowy bolup biler. Näçe wagt gowy bolup biler? 2 ýyl, 5 ýyl. Ondan soň ýene öňkü näme gelýär-de, ýuwaş-ýuwaş. Hakyky durmuş bilen ýa-ni sahna durmuşyny o taýda milyonlarça adam şo sahnanyň içinde, ýurdun başynda bolsun, içinde bolsun tapawdy ýok. Şo sahnanyň arkasyny hiç kimem gören ok, hatda görjegem bolan ok şonu. Sebäbi diktator şoň ýaly näme edipdir-de özüni öňe çykarypdyr, hemmen gözü şonda bolýar. Soň şol näme garşy görüşýärdi adamlar, diktatora garşy görüşýän. Diktatora garşy görüşen ýagdaýynda näme bolup biler? Onun yerine başka bir diktator getirip koyuyorlar. Ne sen görüşün şu tayda kurtarıyor. Aslında sen hiç sadam etmedin. O görüşü kazanmadın sen. Yok, yanlış sadam kazandım değil mi? Diktatör ütkese, sistemen kalsa, düşünce önküsiyalı kalsa ya devam etse şu bir zat olur. Nemçine şu gün hiç kim soran yok. Yekece muallim çıkıp soradı mı? Ya bir bilim nämesinde bir ministerlik var. Münglerçe, 10 münglerçe adam şu strukturanın içinde işleyen. Nemçin hiç kim bilimin şol esir dövründen beri gelýän sistema dowam edýär diýip soran ok. Esirin sistemasy näme üçin ulanýar? Güçlü olan için ulanýar. Güçlü olan olsa esirin sistemasy, kartany açyp serediň esir diýip bir döwlet barmy, bir guruluş barmy esir diýip. Näme üçin şo zatlar ulanýar? Kim soraýar şonu? Hiç kim soran ok. Entegem şo esir döwründäki ýanky magazinler bardyr. Döwlet magazinleri diýip. Şolong rentegem işini yerine getirip gelýär-de. Elbette adyny ütkeden oldu. Ýöne guruluşy sistemi aşağıdaky şol bir zat kaldı. Soň kolhozlar bardy, ýene kolhozlar aýryp soň yerine näme diýdiler? Daýhan birleşik edilmeli, ýene diýdiler. Ýene daýhan birleşik edilmeli bilen sen şol ýeriň eýesi bolanok, üýtgen hiç zat ýok. Ýene şo hyzmat edýän, haltaňy buğdaýyny toplap ýene şo hökümete tapşyrýan. Onda sen kolhoz sistemasından çıkamama. Näme üçin şonu hiç kim soran ok mysal üçin. Sebäbi hemmen kellesinde ýene diktator erwet şonu aýyrmaly, şonu düzeltmeli, ýene problemalar. Ýalňyş bir düşünje var. Oyunam watandaşlar şoň ýaly ullakan oyun da hatda tire parazlyk var Türkmenistanda şu gün. Onu bir adam tire parazlyk edip bilmeýär ya da 10 adam edip bilmeýär. Müňläp, 100 müňläp adam gerek o tire parazlyk etmek üçin. Indi ýöne sonra da ýene tire parazlyk edýänler bar da ýene men şu tireden o tireden diýip bolýan şoň ýaly bolýan bolsa, aslında onun taryhyny sen barlap görsen şu ýalňyşdyr sen bilýän şu ýanky tireňe hem taýpaňa hem dogry bilen ok, hiç kimem bilen ok. Men özüm mysaly özüm bilem ok şonu. Ýöne şu oyunu entegem dowam etdirip gelýärler Türkmenistan içinde. Sebäbi bu problemalar
diktatör bar yerinde ine yönöke bir zadaydayın da ine şu gün hatta Türkmenistan'da azı harit yetenok ine pasport problemasına aydayın hatta pasport problemasını olur düzeltmeye sebep gerek değil. Şu gün sizin pasport probleminizi çözüp verse ertir belki problemi hakkında fikir edecek olyanız. Edip başlaya adam şoň ýalydyr islesem islemesem. Cemiyet toplumun fikirlenişi düşün yankın öğrenişi şoň ýalydyr. Bir problemi çözen soň ikinciye geçýär. Şoň üçin bular şu pasport problemasyny şu wagt adamlar şoňa yankı kitlenmek bolanda näme bolýar? Şoňa näme etjek bolýar? Ünsün böljek bolýarlar da. Diňe şu pasport problemasyny halkyň hakykatdan diňe pasport problemasy elbetde hemmeň problemasy. Ýöne ine şonu näme üçin düzeldirse gelen ok. Şonu düzelse ertesi gün sen beýleki problema geçýän. Soň näme geçýän? Ine näme üçin ýollar açan okýan. Ýollar açylan okýan. Ondan soň o ýollara açyp berse soň ertesi gün sen näme diýjek? Adamlar mysal üçin näme üçin meňne aýlygym pes diýip başlajak. Ýöne şoň diktatörlerin nämesi başla kemine diktatörlerin bu oyundur. Bu oyunu oynamak için her kim şu oyunu oynaymalı. Ine şu oyunun her näçe köp adam şu oyunun içinde olsa diktatör şoňça bu işdi bolýandy. O problemleri çözmek için sen özem näle edäý täze diktatör gelse de yine halka bir problema verer. Şu problemi öýlenem ömrüm geçip gider. Adamın ömrü geçip gider. Ine başka hissat diktatörün bize berýän zadyr. Özlerem gurjokdur. Gurbanguly Berdimuhammedow şu gün islese de yollar açıp bilmeye. Yine şol adam çyn ýüregi bilen yollar açacak diýip islesin, açıp bilmeye, açtırmaýarlar. Sebäbi aç diýip aýtmasa, ona diýlen etdi de ol adam. Öğredilen zat etdi, başka zat eden ok. Ve yankı pasport meselesini aýtdyň da. O pasport meselesine kim seyretmeli aslında? Daşary işler. Daşary işler o. Daşary işler kim meselem? Meselem diýip aýdan da meselem ýok bunyň ýöne. Mene bir adam o. O Raşit Meredow. Ve Raşit Meredow o gören wagtyň sahnada o nebeden soň o Gurbanoğlu we oğlundan soň iň köp görünýän şahslardan biridir. Ve hatta oğlu bilen Raşit Meredow Orsaýa gitdiler. Näme üçin gitdiler? O taýda özlerini teklip etdiler, ruhsat almak üçin. Şu taýdan alan bolmaly. Başga bir orsuňam başga bir nemesi ýok, saýlap biljek adam ýok. Ýani Jadanyň ýerine indi Raşit Meredow bolmaly da. Şoňal bir neme çykýar orta, seyretseň da. Edýän işlerine sereden wagtyňa o. Ho, edýän işlerine seretseň şol bolmaly. Jadan diýilen adam ýem 80 üstünden geçen bolmaly, diýri bolsa da derde yaramaýar. Ondan soň Orset öz içinden adam uğradyp bilmeýär, ýem esir dargama nemesi däl de. Näme diýär? Dargama wagty däl. Esir dargan wagty şoňa Ors başga milletme vatandaşlık nemesi entek täze dörep başlamaly wagty bolan üçin şo wagt soktular ýani ol nemelere ara. Indi Orset iýerip bilmeýänligi üçin o ýurdun içinden tapmaly bolmaly. Olam iň şoňa laýyk görülýän Gara kardinal ýani Raşit Meredow Niýazow wagtyndan bäri daşary işler ministri bolup neme diýär. Ve şu soňam näme bol? Ministrler kabinetiniň başlygyny ta. Şoň ýaly ýene bir zatlar bar onun. O indi şol adam neme bar da? Şu taýda pasport meselesi var. Şu pasportyň suratyny getirip goýaly. İldeşler şu taýda her biriňiziň pasportuňyzyň ýüzüne ýazýar. Menin de taýda gaty kiçi görünýär, ýöne men ýene de okujak bolayyn. Yani mazmunyny aýdaýyn. Şu pasport diýe, bütün yani Türkmen yani pasportun eýesi bolan adamlar eýe çykmagyna mejburdur. Ritase ýene bir zat bolaýsa iň ýakynky Türkmenistanyň ilçhanasy ýa-da konsullugy diýilen ýaly posolstwosy diýilen ýaly ýerlere baryp ýüz tutup bilersiňiz diýýärler. Doğru dälmi?
Indi o birinciden şu yazgyny köp adam okan mıdır, okamadyk mıdır onu ben bilemok. Okamadyk bolmaly. İkinciden hem biz çözüm yok diye ýa-da pasolstva İstanbul'da en köp barylýan yer, yani pasolstva da. Onu biz çözüm yok diye, bizim daşımızda diye. Yankı senin aýdyşyňa gelýärdi. Eger bular çözüp bilýäs bolsa-da, diýseler-de, soň munyň dowamy gelýärdi. Ol talabyň soň gelmeýärdi. Dowamly talap edýän halkam diktaturanyň ayakta durmagyna näme bolmaýar we päsgelçilik berýär ayakta durmagyna. Indi şo yankı senin aýdyşyňa ýaly bular halktan gelen talaplary yerine ýetirmän, şo öňkü sistemany goramaly. Yani öňkü sistema da indi bu wagtdan soň göremýär. Ine täze gara kardinallary, Raşid Meredow bolsun, ýa-da täze diktatorlary, gurjaklary, näme bolsun, näme tälo? Serdar, Serdar. Şol bolsun, ýa üýtgedi ýani döwür. Döwründe düýünden başga bolmaly hökmen suratda. Bular entegem şol öňkü metody boýunça ýörejek bolýarlar. Ya şolam ýene-de bir tarapdan ýa katastrofa mükän diýen ol hem ýurda hem halka. Olar entegem boýnuna alyp bilenok, ýani üýtgenligiň dünýäniň şol 30 ýyllap könelmez diktaturanyň galjanynan ýani bolmaly. Şu günden ine şu pasport meselesinde birinci jogapkar ýa-ni aýtjak bolşum Raşid Meredow. Raşid Meredow indi Türkmenistanyň täze gara kardinaly bolmaly. Indi buňa görüşmek üçin hem şo ýanky onluk sistema ine herekete geçeli diýip käbir ýyldaşlarymyz ýazýar da herekete geçmek ine näme? Onam sorasak jogap berip bilmezmiken diýen herekete geçmek. Provokasiýonly hereketler aýdýan bolsaňyz ol halkyň garşysynda işleýär soňunda. O zadyň ýakynyna da ýakynlaşmaly däl. O ýakynlaşan adamlarym hökmen suratda hökümet tarapyndandyr. Şonu bilmeli. Hökmen suratda. Şonu diýýänlerem ine ýaralyň ýene bir zat bular ýörüýte şol halkyň birleşişi, ýani bir pikirliligini bozmak üçin edilýän zatdyr şolaryň hemmesi. Harekete geç meselesinde kemine şu harekete geçmeli diye de harekete geçmek için näli hareketini bilýän adam yok şu günde. Yine yan kaydışımız var. Harekete geç diyen adam näme diye gidip şu Kur'an kardeşlerini ayırmalı diye de hareket şol diye. Böyle o hareket o bir zat bağışlan. O hareket o bir zat deyip aydalı. Başardın diyelim şonu. Yine ertirkün su azı karit probleması var Türkmenistan'da. Yine çözüp bilýän mi şonu? Ya da harekete geçine de şonu çözüp bilecek bir harekete geçip bilýän mi? Yok. Yine şu diktatorların yıkılmanın sebebi yine şondan näme edilýär-de yıkılaymalı. Sebebi häzir bular halkda açlyk, soňam su problemasyny çözmek üçin yeri ýa-ni mülkiýete geçmeli-de. Mülk adamlara paýlanmaly. Onu geçen günem diktatorun güýji açık başlaýar-da. Eger şular çözecek olsa ve has köp öz nämesini dowam ettirecek olsa hakimiyetini, onda näme etýär öz özlerini ýykýar-da. Yok etýär öz özlerini. Ýöne beýleki taraplardan ýene şuň ýaly halka ezik geçse ýanky azrak bulary kritikawat eden adam ýa-da dogry zat ine şu zat etmeli, şu zat ýalňyş bolýar diýip aýdan adamy ýok edip halka da ýanky öz eline, yerine, işine, adamın özüne hususi eçiliğe geçilmedik ýagdaýynda da yeni açlyk bolýar. Açlygyň önünde de öňe aýdyp geçdik. Açlygyň önünde durup bilmeýän hiçbir diktator ýa-da beýlik zatlar. Yani iki tarap çözecek olsa da, çözmeyecek olsa da ol beýýän soň geldi. Diktator sistemanyň soňu geldi. Onu berden adama indi düşündürsen kıyın geçýär, ýöne beden üstüyle ansat geçýär diýilen bir näme var da haçanda her kimin şol öz başına düşen wagty ýa-ni açlyk ýa-da
bundan bir 100 yıl ýalyp öňkü bolan ýameler bardyr. Ýewropa topraklarında açlıktan adamlar şu zatlarım öğrenin vatandaşlar nämeler boldy şu taýda elhenç zatlar. Şu zatları görenden soň şolaram gaty çalp öğrendi. Günü 3-4 ýylyň içinde ýem adamlaryň düşünjesi öňkü 100 ýyldakydan has tiz üýtgäp bilýär. Olam näme üçin şu açlyk özüniň üstünden, bedeniniň üstünden geçen üçin ýöne dilden düşündirýän welin adamlar yok diýär. Ýani ertek ýaly bir zat gelýär adamlara. Su problemasyny aýtýas. Dünyadaki su probleması, o dünya Türkmenistan'ın değil, dünyadaki su probleması. Özel Merkez Asya en bir riskli zonu hesaplanıyor su meselesinde. Yine şu gün niri şu iki devletin arasındaki yankı Kırgızistan bilen Tacikistan. Kırgızlar bilen Taciklerin arasındaki bolacak zaten aslında 2017 ýylda aýdyk geçdiler. Da köp adam aýdyk geçdi. Onun ýöne konkret devletden adyny veren ok, ýöne Merkez Asya devletleri diýip aýdyk geçildi şonda. Ama sebebi suwam diýdiler şonda. Yine şu wagt şolaryň makalalaryny okukan sanly seret emine. O Marvel'ın kinolar köp görülýär şolardan. Hiç kim sereden ok da erteki bular diýär. Mawa. Yine ýagdaý şoň ýaly elbetde onu siz yalan diýip kabul edin ýa-da boş diýip kabul edin. Ýöne bu bir hakykatdyr we wagtdan onu iň bir esasy onu suwutnamasy wagt onu elbetde getirerem, görkezerem hemme adama. Yine bizim problemalarımız gaty uly, ýani herekete geçmek diýende de sen özüň bilik geçmesen herekete ýa-da onu halky herekete geçirip bolany mümkin der. Halk özü herekete geçip bilýär. Sebäbi halk diýende vatandaşlar ol ýani kanundan, konstitusiýadan ýokarda duran bir zada näde biri buyruk bersin ýa-da haýyş etsin. Şonu söz näme soraga jogap berin vatandaşlar. Halkı harekete geçirmeli diýär. Yok, sen yine köpçülüge öz pikirini her kim dürlü ýerden pikirini aýtdy. Bizem bärde hemme zady bilemiz ok ýa-da super akıllı bir bilimli adam değil. Bizem edil sizin ýaly şu halktan biri. Yani sizin de içinizde bilmedik zadınız vardır. Şonam çıkın yine köpçülüge getirmek, aýtmak, düşündürmek yine bilýän zatlaryny. Bu bir herekettir, iň uly herekettir şu ýöne düşündürmek, bilýän zadyny paýlaşmak. O bilim näme haçan ine ilm diýen zat nirde dörep bilýär? Şu bilim paýlaşylan wagty adamlaryň arasında durmadan akyp başlan wagty ine şu taýda ilm döreýändir. O bir adam tapal diýok kellesinde mysal üçin milyon sany täze formula ýazsyn, ýöne şonu hiç kime aýtmasa o näle bolýar? Ya Toyota Sienna vatandaşımız bir komentariya yazıp da kime inanacak bilmedim diye. Sen inanacak ne edip bilmedin? Özüne inanmalı birinci novatda. Sonra yine öz dovanın vardır, dostun vardır. Tanayansın onu neç yıldan beri. Başkalarından birileri vardır. Neç olarak inanıp bilene sen. Hazırım kime inanmalı deyip yine özüne aldayan da şu var. Hava. Yeniden ben bir komentariya koyacak oldum. Dowamly nemeden okap bilersiňiz. Ýani şu UGD TM diýen ildeşimiz ýazypdyr. Aýdyň gatlygy mükädýän ekranda görünýändir. O halka da şonu görkezjek bolýarlar. Ýani üýtgemediğini diýär. Olar köne okuwlar, köneçe bilim, pes düşünje, pes hemmesem halky oýandyrman saklamak diýär. Son yine bir zat aýdyk geçen şu diktatörler var yine ähli dünyadaki diktatörler değil, diktatör olsun beýlek sistemalarda da hatta yine şu devlet kuruluşu, hükümet kuruluşu hem doğru işleyen devletlerde de yine şu zat vardır. Yine Rusya'da gören olsanız yine adamlar köçeye çıktı. Yani Navalnyň nämesine çağrışına. Yine şu taýda da Navalny çağıran için halkı hiç adam edip bilýän däldir görýän olsanız. Sebebi onu Navalny çağırdı. Halkın özü çıkana wagty. Özü çıkan olsa onda bir zat edip bilerdi halk. Ona Navalnyň aýdym bilen çıkıp halka diýeni ettirip bolan o. Halka bir zat ettirip on zat yok. Yeni aýtýan konstitusiýadan ýokarda duran bir güýç olan halktır. Indi şu yine şu komentariýa hakynda aýdaýynda şu Russiýadaky adamlaryň köpüsi näme üçin çykdy? Sebebi Putin şu taýda ýem näçe ýyldan beri bar. Ol gowy bolsun, erwet olsun tapaw diýip, ol adam eýem ýa-da şondan. Şonu görmekden ýa-da şonu şu prezident bolup otyr şondan ýa-da köpçülük ýa-da başlaýar.
şol bir zat olan üçin. Şoň üçin täzesini isleýärler. Aslında şol köçer çıkan adamın köpüsüne näme üçin çykdyň diýsen, bilen olmamışlar. Ay ine goňsulan bilen çykdym diýer. O peremeyeni isleýär ýa-da hawa. Hawa täze näme bolmaly isleýär diýär. Ya da beýleki sistemalarda diktatorlar hem edil şoňaly. Bir diktator köp baly berse, halkyň dableniýasy ýokary galyp başlaýar. Ýuwaş sebäbi ýa-da. O taýda hem erwet dogry diýip, ýani köpçülik şoňaly düşünýär. Bu köpçülüğün düşüncesi şoňaly. Adamdan adama ýetkip bilýär, ýöne köpçülüğün düşüncesi şonu kabul edişi ne şoňalyrak. Edil şol ýa gynansak da näme ediler bu ýagdaýda? Birinciden biljek bolmaly. Hakykatdan hem islemeli. Şu zadyň arkasynda bir zat da barmydyr diýip, ýani barmydyr diýip soramam aslında has näme bolýar-da? Ýöneköý bolýar. Ine pikir ediň Türkmenistanyň o şu ýeriň üstündäki, aşaňdaky, deňizdäki baýlyklar toplasan we şonuň hem işlenip çykarylan o halyny pikir etsen 12 trilyon dollara barabar bir mukdardan gürrüň edýäs. Şu 12 trilyonu o elden gidermejek bolýan bir Rusya diýilen bir ýurt bar ýani garşymyzda. Şol oyun oynaman ýöne bermez ona. Oyun oynar hökman suratda, ýani olaryň oyun nähil bolýar? Manipulasiýa bolýar. O yalan zady hakykat edip görkezmeli bolýarlar. Ine meselem hazır Raşid Merezowyň o Gara Kardinal boljagyna ýa-da şoňa bellenenine kim bilýärdi, kim pikir etdi? Ve bulam orsun oyunda. Gitti geldi açaçan ortada dur, yani görüp bilýän gözler için ortada. Görüp bilmeyen gözlere düşündürmek gerek. O daşdöreňiz aýtmaly, yani üýtgeşik bir adam däl, yani içiňizden Raşid Merezow. Olam iki ayaklı, iki ulagy var. O iki eli var. Üýtgeşik ýeri ýok. Endi şol nämäni kukla, Serdar Berdimuhammedow kukla. Şonuň eline o ýüp bağlap hereket ettirmeli. Orsam hasaby Raşid Merezow'dan sonra yani olmalı bundan soň. Endi şu iki adamı o ayırmak kıyınma. Yani halk, yani 5 milyon adam iki sancak adamı ayırıp bilmeýär yani. Şu halkyň öz arasyndaky düşünüşmezçilik netijesinde olar oturýar aslında. Ýa-wa. Ya şol iş edilýändir. Soňa vatandaşlar, men kiminiň saňa da aýtdym, Türkmende şu zat bardyr. Hemmämizde diýen ýaly. Ine sen bir dostun var, sen var, iki kişi, ýöne biri gelýär, üçüncü dostun diýildi. Ol sen ýanynda onu näme etýär, yamanlaýar. Oň ýanyna gidip seni yamanlaýar ýa-da gep batmatýar araňda. Ine o sen aýtmasaňam ýa-da olam saňa aýdan däldir, ýöne o saňa şey diýip aýtdy, biraz üýtgedi. Soň sen näme etýän, ýanky dostuňa baryp sen şey diýipsiň, olam aýtdy, nirde senem maňa şeýle söz boldy. Ine şol zat ikisi öz arasyny bozup bilýär. Beýleki şonu eden gurnan adama hiç kim işsat diýen ok. Hawa. Şonuň ýakasyndan tutup sen näme üçin gep ýurtýan, gel bäri diýen ok. Özem ikisi arasyny bozja, özlerem şondan bilýärem. Arasyny bozan da bolny galýada. Ay ine men oň ýaly adam gerek däl diýen ol özüni bir hil näme etdi. Bu gowan ýa şu özüň şeyden. Aslında sen habaryň ýok, oň oýunjak boldun ýa arada. Şu zady istendik. Türkmenistanda 90% adamda ine şu zat işleýändir. Ine şu näme? Ýöneköýje bir sistema basynda, ýöneköý sistema şu zat işleýändir. Gater betda. Ben onu barlap gördüm ine. Öz doğan kardeşlerim arasında da barlap görýän işleýär de, hakykatdan hem işleýär şu zat. O şo ýagdaýa getirilipdir. Ine aýdyň seret beýleki sivilizasiýalar bardy. Ine gün watarynky bar, Amerikanyňky bar. Uzak gün döwrüňki bar. Seret olaram şu belli bir yerlerden geçip gelmeli. Dowamly ösýän bir näme medeniýetler bular. O ýöne bizde tersine işledýärler. Tersine. Güzel. Ýanky ildeşimiziň aýdany bardy. Yani şol bilimsiz ýa näme şu bolýan zatlardan habarsız tutmak üçin bilimsiz etmeli. O adam näçe bilimsiz bolsa da ýanky seniň aýdan näme o gep ýurdup o näme
iki adamın o adamların ya toparlanan arasını bulaştırıyorlar da. Bu cemiyetin içindeki näme problem olam. Yani şu cemiyet şu enerjisini o näme üçin o diktatura beren ok. Häziram ine şonu ulanýarlar. Pikret. Aydın yani ortada da canlı. Çıkıp iň aňsat, iň gowy görýän, olaryň moment edip bilýän nemesi var, töhmet. Göne, ogry nemesi var. Peçady var. Göne basýarlar özem o sandadan pikirlenip duran ok milyonlar aýdýarlar. Yok, izinin nemesi yok da kemine finansak da talap yok men pikirimçe. Yalan bir zat aýtýan ine istendik bir nämeni yalan aýtýan welin. Şoň izinde adamlar şey diýip göne inanyp bilýär. Baha. Vatandaşlar menem hemişe aýdyp gelýände öňe baştan beri aýtýan biri bir zat diýen wagty sen şu informasiýany al, ýöne şonu şogun ulanma şu informasiýany barlak gör. Näme o, näme diýe. Eger izinde hiç zat ýok bolsa ýankany ýöne öçürüp goýber o gerek del sana. Ýöne izinde hakykatdan bir zat bar bolsa ine şonda öwrenip bilýän adam, şonda özüň gelişdirip bilýän. Başka hili o onu diýen üçin ine ýa-da bir gepin üstünde näme gep ýankı dilin howany edýän dil del de o taýda bir näçe zat howany vibrasiýa edýär, şu vibrasiýalaryň gulagy gelip şey etdirip başga hiç zatdyr, sesdir o. Ýöne soň izini sen barlak görmeli-de. Mawa. Hakykatan bolup biler, ýalanan bolup biler. Dil güýçlü bir zatdyr. Yani şoň güýçlü zadyň garşysynda duran wagtyňam eger sen özüňi gelişdirmän şoň garşysyna çykan adam ýa-da özüňi gelişdirmän şo bir dil bilen aýdylýan zatlary analiz ýöne şo göz ýüzle bir analiziň bilen sen dilin garşysynda durjak bolsaň durup bilmeýän oýuna gelýän ýa-da bir igruşka bolýan biriniň elindäki başga hiç zat. Ben şunun ýaly bir ýönekeýjek bir oýun aslında ýene eser etseň şu geçen ýyl şu wagtlar hiç kim ýokdy. Bizem ýene täze çykyp başlapdyk geçen ýyl ýa şu wagtlar. Bularyň goçadyrnyň içindäki jurnalistler hem ýene-ýeneler hem beýlekler hem ýokdy. Ondan öňki 29 ýylam ýokdy. Bular ýöne birden çykyberdi halk oýanýarmyş diýip. Ýöne çykyp näme etdiler? Gurban olayına arasında bir nemeden olýar, ýöne gurban ulu taýda möhüm däl de şahs diňe. O diktatura göre şahslar gelir gider. O sistemi ütkemez. Olaram şoňa neme diýär adamlary. O ünsüni şo taýy soğujak bolýarlar. Kömekçiler. Ve onun yerine mesela häzir seyredip görüň sahnada diktatura karşı ya da hatta sonku günlerde Gurban Ula karşı bir neme yoktur. Karşı bir çıkışlar, zatlar azalandır katı. No. Katı yok, jurnalistler katı koğun emedik. Böyle men bir sanan tanışan vaatım diyende yöne edýän işlerinden görýätim. YouTube'da kınamelerini. Yine şun ýaly bir zat aýtýar. Yine şol diye yalançı hükümet ya aldak gelýär halky diye hükümet. Ýekeci ýerde doğru zat etmedi, doğru zat aýtmady diye hükümet. Soňam kimdir birine yine sen şu zatı edip Türkmenistandan gaçyp gaýdypsyň diye o maglumatym diňe hükümetiň berýän maglumaty. Gözüňi eleme sen näme üçin bir ýerde ýekeci ýerde doğru zat aýdan okýan ikinji ýerdäki maglumatyň çeşmesi hükümet bolup duraşan onu el bolýar. Adamyň bir prinsip bolmalydyr. Adam edýän zat ne şu prinsiplary ne adam bardır, bir oğurluk etmeye, oğurluk hiç kaçan etmeye, şoňa öldürsen şu oğurluk etmeni ölüp gitdiýe sebebi şu şahsiýetini yitirmejek bolýar. Sizde de şu şahsiýet diýen bir düşünce var mı? Ya da adam diýen adamlyk ol belent zatdyr aslında adam diýen zat. Ene şoň düşünjesi bar mı? Sen näme üçin birinji güne aýtjan hiç ýyly näme etmedi diýen, ýani doğru zat aýdan alalar, diňe hemme yalan halk şeýtge. 3-4 gün geçýärli. Yine şolun ýaly Türkmenistan'a gaçyp gaýtdy diýär, pulowurlar gaçyp gaýtdy. Indi şol pulowurlar gaçyp gaýtdy diýen maglumatam diňe Türkmenistan berdi. Ýeke çeşme olan Türkmenistan çeşmesi. İkinci çeşmeni hatta gözläp görmendirem de.
O bir edýän işine azjyk özüňe de bir daşardan hem seret ben näme etýän diýdi. Ýa-da näme aýtýan diýdi. Bolýa sen näme etseň hem aldan wagtyň birazjyk näme dowaldy da halkam beýdip samsyk diýip pikir etmeň. Şu wagt Türkmenistanyň 10 ýyl öňkü halky ýokdur daşary ýurtda şu wagt internet diýdi, beýleki diýdi, okuw daşary ýurtda çykan 100 miňlerçe okuwçylar bar. Olar isleseňiz islemeseňiz bir zatlary öwrendi we düşünýä analiz edip bilýär. Soňam gaharyňyz gelýär käbir ýerde. Ayna halk şolara gidýär, olara gidýär diýip, maňa gelen ok diýip. Sen o analiz edip bilýän halky näde getirjek şoňa azad aýtsaň. Aydın ýene deme bar. Indi şu hökümet, ýani şu näme geldin de mesela. Şu 25-nji noýabrda bu halkara insan hakları guramalarının yazan makalelari var da. Menem sana birini iýeräýdim ýaly soň ýene bir nemesi var. 121 sany adamyň ady var şol 2002-2003-nji ýyllar arasynda diňe ýitenleriň şol mesele boýunça içeri alypdyrlar, ýok bolupdyr, şu wagt diýirmi, dälmi belli däl. Ýene şol adamlaryň içinde şo wagtky o mehemeniň başlygy bar, nämäniň kan bar, o bankyň ministrleriň ýarymdan köpü şo taýda da. Eýleşlerine 121 adam demek az adam däl. Şolar o bilýär şol näme Açyrsow diýilen adamyň buýrugy boýunça käbir dönükler şoňa hyzmat edýär we Türkmenistan şo ýagdaýa düşenligini bilineni üçin o herekete entek geçmänkä satylýar dönükkäň de. O satan adamlaryň birine şu wagt sahnalarda gezip ýör diýip aýdylýar. Täzeden ýene dem şol ýysyranyp ýörde, ýene bir hereket bolsa gönü satmaly, o taýdan arassaçylyk geçirmeli. Olaryň ýönekeýjek nemesi bar, taktikasy bar. Ýa şo taýda alynan adamlar o eger hakykatdan hem alan bolsa-da şu wagt Türkmenistan başgaçarak bolardy, ýani başga tarapa giderdi. Yani Gurbanguly diýilen adam gelmezdi. Aslan gelmäne mümkinçiligi ýokdy onuň. Hiç görülmedik, tanalmadık bir adam bolup bilmeýärdi. Ve diýeli indi o Gurbanguly başka, yani indi diktaturany şu taýda näme suwud edeli aýdyn gelen wagty. Ya Gurbanguly geldi. Ya Gurbanguly gelende näme boldy? Öňkü syýasy jenayetkarlar diýilen goşadyrnyň içindäki adamlar ýene içinde galdy, çykan ok. O diýmek diktaturanyň gorkan adamlary bolýar, ol Niýazowyň gorkan adamlary bolmaýar. Şonuň üçin hem azad etmeýär olary. Şol hapis edip saklap durmaly dese, ol adamlar çykaýsa diktaturanyň orta çykaran diktatorny we özüni ýok etjegini bilýär. Ve şonuň ýaly ýagdaý gynansak. Kemine wagtymyz az galdy. Ine şu taýda toýly watandaşymyzdan bir kommentariýa ynanmadan iş bolmaz diýe. Indi şu ynamaňam biz aýdyp berdik, näde berip bilýär. Ýa-ni öz gruppalaryňyz bolmaly da, toparlaryňyz. Mene şu wagtda şükür 2 sananyň içinde de, 2 toparda da. Indi şoňa toparlar döredilen wagty o taýda diňe tanaýan adamlaryň, bilýän adamlaryň we ynanýan adamlaryň gelsin, başga hiç kim gelmesin. Täze biri gelse de barlak görün. Kyn zat däle, barlak görmek. Göne işe girişmek diýen zat ýok. Başda ýöne gürleşip, pikiri näme, sen pikirin näme? Onu kritikawat etdiň garşylyk berýär sana. O seni kritikawat edip bilýärmi? Sizin garşyňyzda soňça 10 kişi bolanda bir näme bolmasyn, dürli düşünjeler gowy zatdyr hemişede. Ine bu zat ynamy döretdi. Ynamly bolýan, ine şonda ynam başlaýar şu taýda. Yalan ýuwaş aradan çykyp başlaýar. Ýok bolup gitýär şu soňaly sistemalaryň içinde. Onu kiçik sistemalar. 100 adamyň içinde hiç gili näme bolýan däldir. Hereket olmaz o. Ol ýanky köpçüligiň diýende nämesi şoňalydyr, tebigaty şoňalydyr. Şoň üçin şu 10 kişi olan ýagdaýynda näme bolýar? Birinciden ynanyp başlaýan, ikinciden emine vatandaşlar harekete geçmeli ya da kaçan düzelecek değil. O soru halkın boynundaky sorudur. Biri düzeldip berse Türkmenistan'ı kimdir biri? Şoň özü şo taýda diktator bolaýmalydyr. Hak kazan ya bolmagyna.
Ava bolmana hak kazanýan näme? Onuň ýanyna barıp näme diýip biljegine özü düzel ýa-da şoňaly bir güýje eýe bolanda özü şoda diktator bolýar. Ýöne haçanda halk ine onluklar döredi. Soň öz problemalaryňyzy çözsün. Ine pasportuňyz ýok, ýa-da wagty doldy, pasportga gitmeli. Olar bir adamyň üstüne gyýryp bilýär. Şotaksy 10 kişiden 5 kişi 6 kişi bolup barıp görüňäni, siz bilen näle gürleşýärler şol. Bir-biriň arkaňda durmak erwet zat däle. Biz erwet zat diýemiz ola, biz ine köçe çykyň diýemiz ok. Hopu var sebäbi bilýäs näme rezultaty ýok, hiç hili problemany çözen ola. Pasportga bardyň ine gowuk etdiň, pasport berdim, ýok. Sen ýanky onluklar bolup ve ine pasportunda yazılan zatı, ýöne yazılan zatı talap edine pasportun var, ne sen verdin dämi şunu? Türkmenistan berdi dämi şunu? Beren olsun jogap berine wagty doldu. Ya da zayalandı, ya yitirdim. Ne jogap ber onda sen diýip bilýäňde. Onu sen toslap tapama var. Edýän işlerine jogap bersin. Ne şonu talap etmek üçin hem ýanky onluk gruplar bolanda ine 4 kişi, 5 kişi ya da 10 kişi bolup baran wagtyň sen eýem ýanynda öz ýandaşyň bar da. Sen tarapyňda bolýan adam bar. No. Bu adam hem işilip devam etmeli. Hatta nesillerimize geçirmeli. Sebebi öz problemalaryny çözen wagty, halk öz problemasyny çözen wagty kynçylyk azalýandyr. Bizim emine berde näme etýänem bolsak, ne şu näme sistemi olsun, döwlet mehanizmi, konstitusiýa, beýlekisi hemmesiniň ýeketek birleşdirýän maksady olan halkyň ýaşaýyş durmuşyny gowlaşdyrmakdyr. Olam diňe halkyň gatnaşmagynda ýerine ýetirip bolýar şu zady. Senine goýulan ýa-da nämen durmuşyny, itleriň durmuşyny gowlaşdyryp bilmeýän sebäbi düşüneň ok, olar näme isleýänini bilen ok. Eger şolar bilen düşünüşip gatnaşyp ýa-da şolaryň özlerinden sorap bolsa, onda olar bilen has gowy näme bolardy? O ýaşaýyş berip bolýar haýwanlara da. Onu berýärler, her hili ýollar bilen barlak görýärler. Ýöne biz adam olardan tapawutly. Biz şu zatlary halk bolup özümüz etmeli, talap etmeli. Ýolları özümüz eýe çykmaly. Tebiatymyza eýe çykmaly, yerimize eýe çykmaly, neslimize iň esasan neslimize eýe çykmaly we şoň jogapkerçiligini bilmeli. Bu sen çağaňa. Olara näme goýup gitjeksiz? No. Onsoňam aýdyň şu ýere gelen wagty şonam aýdaly konsolsluk diýdik. Ýyldaşlar konsolslugyň hukugy şu gapysy bar ya, bahçesi var, gidecek bahçesi vardır. Ana şondan çıkan wagty bitýändir. Ondan soňky o halkyň garşysyna edýän her bir hereketi näme diýilýär ona? Spionaj, jasusluk diýilýär. Yani başga bir döwletde o maglumat toplaýa diýip kanuny bozýandyr we onuň nemes jezasy gatagyrdyr. Jezasy gatagyrdyr. Şonuň üçin ýyldaşlar eger konsolsluk size o jaň edip ters gürleyen olsa, o Türkiýedäki o haklaryňyza garşy bir zatlar aýdýan bolsa, Türkiýedäki haklaryňyz häzir şu Türkmenistanda haklaryňyzdan has köp. O bir zatlar diýän bolsa, onda siz şonu o telefon nomeri bilen bile şikayet edip bilýäňiz. Ve daşarda o gören ýeriňizde bir näme ters hereket edäse, o sizin o şonu islen şekliňizde näme etmäne hakyňyz bar. Garşylyk bermäne. Ve şonuň ýaly bir näme bar, o şonam hökmen suratda biliň, paýlaşyň daşlaryňyz bilen. Vatandaşlar yine şu adam sizin edip biljek ýa-da bizim edip biljek bir hereketimizde. Haýsam bolsa bir adam tapawdy ýok, izarlaýa ýa-da jaň edip size biýmaz edýän bolsa, siz şonu alyň, barın yüz tutuň, yüz tutmaly ýerine şikayet edin şu zatlary. Iň bolmandy iň ýakyn karakol diýär türklerden näme diýilýär? Polisiýa barın ýa-da şoňaly dwaýdaň. Ine polisiýa barın iň ýakyn sizde näde ýakynda bolsa barın aýdyň maňa ine şuňaly adam şuňaly zat etdi diýin. Ýöne köýzada bu sizi hiç hili tertip düzgün bozaňyz ok, hiç zat edeňiz ok. Ve şol bir wagtyň özünde de o sizi biri kimdir biri şu pasolstwadan biri eden bolsa onuň jezasy agyr bolar. Bu ýöne köýzada ine halkyň boýuna düşýär. Indi bunu etmek üçin aýdaly haýsam bolsa biri ine ýokardan gelip siziň her bir 5 milyon adamyň izine düşüp göresinmi? Edip bilýärmi şonu? Mümkin-de. Biz özümüz goramaly. Edýän işlerimize özümüz jogap bermeli. Ine şu zatlary edip başlan günümüz ynanyň diktatura durup bilýän däldir şu taýda. Berde edilýän şu biziň ine başa durnaň içinde boş gürrüňler diýen zadyňyzam adamlaryň şu aň düşünjesini östürüp ýanky üstlerine jogapkerçilikleri almagydyr.
bizim başdaki videolarımızı açıp seyredip görün. Biz şu tayda hiç hili kän bir näme geçemiz okda. Kän zat aýdyp bilemiz ok. Garşy tarap alıp bilmez diýen gorku bardy. Ýene töle mene bir ýylyň içinde mene hakykatdan näme garaşam okdum. Bir ýylyň içinde ne şu derece ýetenimize men gat begenýän. Çünkü öne gelip bildik. O gorkyny garşy tarapa geçirip başladyk aýdym. Ýa halk gorkýa diýip söz ulanýar aslında. Gorkmak diýilen zat ol nemedir ýa? Göreceli diýilýär ona türkçede de. Şonu ýaly diýip onanylýar, ýani gorkýan diýip onanylýar. Hakykatdan gorku ýok. Ine men gorkmaýan bolsam, onda sen gorkýan bolsaň, ikimizden birimiz ýalançy bolýas. O mene gorkmaýan, olam gorkýar. Barlap görmeli de bunu. Şonu ýaly. Aýdyň. Onda şu taýda ýuwaş. Menem özleri ýaly işleýin de kemine şu wagt. Şo gorku şu wagt Türkmenistanyň hökümetine geçti. Olar gorkýarlar. Onu biz köp ýerde görüp bilýäs de. Ýani soňky wagtlarda ine jaň edip gürleşen wagtyň atlaryny aýdyp bilen ok näme üçindir ýa-da telefon numarasyny berip bilen ok. O beýleki sotsial nämeler üstünden jaň edýär. Line diýdimi, näme diýdimi. Şoňa zatdan jaň edýär, numarasyny soraýan numarasyny berip bilen ok. Gorkýanmy diýsen nämeden gorkaýyn diýär. Gorkmaýan bolsaň sen aýt, ine häzirem gürleşip otursan, gel jaň edip gürleşip. O taýda swýaz gowy däl de. Ýok, berip bilen ok. Ine gorku bireyem geçti olar. Bireyem geçti o garşy tarapy. Hatda şu ýollaryň ýapyk durmagy nemedir ýani aňyrdaky hökümet diýip aýdylýan zadyň gorkusudur. Ýok. Şonu ýaly. Onda aýdyň şu taýda ýuwaş o boldy. Şolaryň nämesine aýdyk geçeli watandaşlar şolan gorkýan zady biz däl ýa-da kemine däl ýa-da beýleki däl. Şolan gorkýan zady halkdyr. Her bir adamdan ýaly. Gorkusy şo halkdan gorkýar olar. Sizin sanyňyz 5 milyon, ene täzeden ýene ýatlatmakçy bunu. 5 milyon olaryň sany belki 200'dür ýa toplasaň. Belki 200'dür. O iň üstündekileri alsaň ine Gara kardinaly bar. O Raşid Meredif var. O soňra täze diktatorjyk bolmaly bolan o diktatorjyk var. Ýa bulardan nämesine gorkulýar. Şu näme bar da kemin ene şu halk entek köp wagtam galmady. Halkam şu ene sereden wagtyň taýýar ediljek işlere öňündäki işlere halkyň ýani halkyň wezipesi ýa-da halkyň borcu bardyr watandaşlar ine döwlet gurmak meselesinde halkyň jogapkärçiligidir ol. Ine şoňa giýeten güne şoň ýaly bir zat olar Türkmenistanda. Çok halka aýaklanar. Türkmenistanyň içi, daşy hemmer bilelikde. Bir gün geçmez polisiýa, wayenler, beýlek hökümetde ýa-ni döwlet diýip şu döwletde işleýänler diýerler. Ine şolar bir gün galmaz şolan hemmes halk tarapa geçer. İkinci gün hem şu komitet diýip berenlerin ýarysyndan köpüsi geçer, ýarysyndan köpüsi özlerini kaçmak bilen olar. Ine şu zada da halkyň güýji diýilýär. Ýani halk şu gün öz güýjüni entek dolu tanap, dolu görüp, öğrenip bilen ok. Özem hiç şeýle gan döküşmeçilik oň ýaly pikir etmeň. Ine köp adam pikir edýär, ine hawa gan dökmelen bolsa dökjek ýene näme watandaşlar. O taýda halk aýaklanan wagty gan dökür ýaly 200 adamyň näme gany bar? O 200 adam näme edip bilýär size garşy ýa-da halk olara garşy näme edip bilsin. Halk şol ýöne bir telpenizin sögümlük kalýa diýerler. O 5 milyon halk telpenizin sögümlük. Köşkü bilen bile gömülýär. O taýda gan döküşip hiç sada gerek ýok watandaşlar. Ynanyň bu zat çoň ýaly boljakdyr öňümizde. Ama kimine sağ olaşalar vatandaşlar men şuna maýdyn kommentariýalaryň hemmesine mokaýa salam beren vatandaşlara size de salam salam ýazypdyňız. Başga da soralara indi berilen soralaryň bir näçesine jogap berdik, hemmesine jogap berip bilemiz ok elbetde wagtyň näme bolmagy üçin şu günem mene 40 minut çykyş edeldik ýani 40 geçdik diýip pikir edýän. Wagtymyz az watandaşlar biz berde de kän işler var ediljek. Ine öňümüzdäki çykyşlara taýýarlamaly ýa-da beýleki işler var. Şoň üçin köp wagt kanalda da näme sarp edip bilmeýäs. Şoň üçin
Şu 1 saatlik planlayasda. Onda kimine şu taýda jemlesek sağollaşsak. Ava şu taýda sağollaşaly. Ava aziz ildeşler, akşamınız hayırlı olsun. Yine de görüşürüz. Vatandaşlar sağ olun. Men bir zat aýdyp jemleýin. Bir adama kul edip bolýan däldir. Haçanda şol adamyň özü kulçulugy kabul etmeýän bolsa. Kulçuluk diýmek aslında bir kabul etmek meselesidir. Kabul edip etmemek meselesi. Onu kabul etmegen diňe şol adamyň özüne baglydyr. Başga hiç kime bagly däl.